Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler. Bugün meclisin ýygnaşynyň nowatdaky tapgyrına geldik. Bugünkü aralajak meselemiz Türkmenistandaky konstitusiýon guruluş bilen baglanyşykly konstitusiýany ele alýas. Temamız şeýle, Türkmenistanda konstitusiýanyň ýokdugy, bar edilip görkezilýän konstitusiýanyň yalandygynyň ve hukukdaşlygynyň ikrar edilmegi baradaky ýygnaşyk. Indi Türkmenistanda konstitusiýa ýok diýär. Konstitusiýanyň ýoklugyna beýişli gatken misallar bar. Şu meclis ýygnaşyklarynyň aslynda her biri şu Türkmenistanda konstitusiýanyň ýokdugyny görkezýär. Indi şu taýdaky sorak şu, konstitusiýa näme üçin ýok? Näme sebäpden ýok? Indi bunun iki çaňy sebäbi bar. Konstitusiýa birinci öz içinden o sebäp görkezýär. Konstitusiýa bolup bilmejekli üçin Türkmenistanda konstitusiýa ýok. Yani konstitusiýanyň içinde raýat diýip bir söz geçýär, bir ýerde däl, gatken ýerde geçýär. Ve şoňa paralel görünüşde de adam diýip geçýär. Adam ve raýat hukuklary diýip öňe sürýär. Indi konstitusiýalarda köplenç yani diňe bir nemede adam diýip geçilmeli. Konstitusiýanyň başynda bu konstitusiýa Türkmenistanyňkydyr ýa-da haýsy ýurt bolsa şo ýurdunky diýip öňünde geçýär. Diýmek, aşağındaky maddalaram şoň bilen içinde ýaşaýan halk bilen baglanyşykly bolýandygy ma'lum bolýar. Yani bizim konstitusiýamyzda adam diýip bir aýry bir maddalar bar. Yani maddalar diýänim bir düşündürüş var. Soňra raýat diýip bar ve bularyň hemme köplenç bir setirlerde gelýär. Adam we raýat hukuklary diýip mysal üçin. Bu näme görkezýär? Türkmenistany ikiye bölüpdirler. Bir tarapda adam diýip neme edilýän sınıf var, beýlek tarapda da raýat diýip, yani raýat sözü goýun sürüsü diýmekdir. Orta asyrlar ve orta asyrlardan öňkü dolandyrış usuly bir ýurdu ýa bir geografiýany dolandyrış usuly şeýleräkdi. Yani gynansak da bu döwrümizde bolmaly däl bir zat. Yani Türkmenistanda şol dowam edýän eken. Indi şo sebäple yani raýat söz barlygy sebäpli Türkmenistanyň konstitusiýa bolup bilmeýär. Indi ýeneden bir belli etmeli bir zat bar. Bir şigar bar. Döwlet adam üçindir diýip. Konstitusiýada bolsa hem adam hem raýat sözleri geçýär. Yani misal üçin aýdaly. Näme diýeli? Bir hukuk boýunça gurrun gidip durka hem adam hem raýat diýip şo hukukdan peýdalanyp biler diýilen ýaly manyda setirler bar. Diýmek, adamyň we raýatyň hukuklary yani käbir halatlarda meňzeşen bolup bilýär, käbir halatlarda aýratyna bolup bilýär. Ýene-de bu konstitusiýanyň içinde ýazýar, konstitusiýany okan adamlar düşüner mi? Ekranlarda da görkezdik hatta biz bunu. Bu taýda adam diýip geçýär, bu taýda raýat diýip geçýär diýip üstüne basyp aşağı çyzyp belli edip geçdik biz nemeleri. Diýmek, o döwlet adam üçin diýilende o adam diýip hasap edilýän bir sınıf şu Türkmenistanda gereginden has artykmaç görünüşde ýaşap ýör durmuşlaryny. Raýat diýip hasap edilýän gatlagan bir ýurdun içinde süýrenip ýerlerde süýrenýär. Ve bir bölegem bolsa ýurdun daşynda pul gazanyp ýene-de şu ýurdun içindäki süýrenip ýaşap ýörenlerine pul uğradýar. Yani olaryň diýişi bilen hakyky raýat durmuşyny ýaşaýar. Gynansak da şeýle. Indi Türkmenistan halky öz hak hukuklaryny eýe bolmalydyr, täzeden gazanmalydyr. Şo gazanmagyň uğrunda edilýär bu ýanky ýygnaşyklarymyzyň hemmesi. Diýmek, Türkmenistanda
konstitusiya içindäki raýat söz sebäpli yok. Diňe yok däl, bu bir jenaýatdyr, hukuk daşydyr. Ve bunu yani konstitusiýanyň ýa-da şu sözde konstitusiýa diýip hasap edilýän dokumentim jogapkärleriň hemmesen cezalandyrylmalydyr. Şonuň içinde raýat diýip söz bolup bilmeýär. Raýat halka aşağılamakdyr, üstünden gülmekdir, kemsitmekdir, başka hiç zat däldir. Soň beýleki tarapdan Türkmenistanda hamaly konstitusiýon guruluş barýalyk görkezýärler. Yalandan saýlaw o ýene bir zat. Indi konstitusiýon guruluş meselesine geçeli birazrak. Konstitusiýon guruluş diýilende konstitusiýa bilen bilelikde gelýärdi adamlaryň aklyna. Indi konstitusiýa ýene bir ýurt şeýle guruldy diýilip dokument halyna getirilýän bir ýazgyly görnüşi. Bu diňe ýazgydan ibaret. Ýani şo ýazgy bar diýip ýurduň içinde kanunlar işlejek manysyna gelmeýär. Bu bir. Näme üçin işlejek manysyna gelmeýär? Sebäbi arkasynda onu ayakta tutup duran güýç ýok. Ýani halk. Yani konstitusiýanyň arkasynda durýan güýç halkdyr. O halkam konstitusiýon guruluşyň ortağa çykmagyna iterýändir. Konstitusiýon guruluşda şeýle bir zat bar. Iň gowy düşünmesi padşahlyk rejim bilen deňeşdirmekden geçýär. Ýani diktatura bilen deňeşdirse ýöne diktaturada da bir ortak kanunlar, kararlar, ýene nämeler alınýar. Şonuň üçin gönümel Türkmenistan diktatura däldir we gönümel padşahlyk rejim bilen konstitusiýon guruluşy nämäni deňeşdirsek ortağa çykýar. Indi padşahlyk döwründe bütün güýç bir maşgalanyň elinde bolýar. Ýani padşahnyň maşgalasynyň elinde bolýar we daş döwründäki dost ýaranlar bilen şu güýji halkyň garşysyna köplenç ulanýarlar. Indi konstitusiýon guruluşda şey diýär, halk güýji eline alýar. Bundan soň hiç kim tutuş güýji öz elinde tutup bilmez. Yani hiç kim değil yani bir maşgalanyň sözü diýär köplenç. Mysal üçin padşah hem kazy bolup bilýär, hem bagyşlaýjy, hem gahary gelende onu muny kellesinden kestirip bilýär. Ya da padşah ferman çıkarıp onu bunu edip mysal üçin ak maşyn gadagan bundan soň diýip bilýär. Günümizde bolan bolsa-da we hakykatdan Türkmenistanda bolupdyr. Umuman hemme güýç ýonda kanunam çykarýan şol, jeza da berýän şol, bagyşlaýanam şol. Keypiniň isleýän zadyny edip ýören bir näme. Ýani güýjüň hemmesi elinde durýar. Indi halk güýji eline alýar. Bundan soň beýle bolup bilmeýär. Biz güýji aýratyn guramalara da targadýas. Ýene Fransuz rewolýusiýasynda ýa-da Amerikadaky näme garaşsyzlyk göreşlerinde şeýle boldy. Ýani halk güýç biziň elimizde. Biz muny nähil boljakdygyny düzgünlerini döredýäs. Şo düzgünler hem ýazgy görünüşinde konstitusiýa öwürýäs diýip belläp geçýär-de. Ýene güýçleriň aýrylyşy şo taýdan gelýär. Kazyet aýratyn we özbaşdakdyr. Hazina aýratyn we özbaşdakdyr. Merkezbank aýratyn we özbaşdakdyr. Bilim aýratyn we özbaşdakdyr we ýurduň bähbitlerini göz öňünde tutýar. Bu guramalaryň hemmesi özbaşdak bolmagyna garamazdan ýurduň ortak bähbitine üns berýändir. Ondan soň kanun çykarjy, ýani parlament. Kanun çykýar. Kanun kimler çykarýar? Deputatlar ýa-da adam halkyň wekilleri. Halk saýlaýar, parlamentde uradýar, parlamentde de bular kanun çykarýar. O çykan kanuny ýene de halkyň saýlan hökümeti, ýani premier ministri ýa-da prezidenti tapap diýip, ýani ýurtdan ýurda üýtgeýär bu nemeler, guruluşlar. Şolar ýerine ýetirýär. Ýene şeýdip hemmesi güýjüni halkdan alýar we aýratyn görünüşde. Soň ýeneden bir nemesi var, halkyň ýurda getiren hukuk, den hukukluğundan
emele gelen bir zat hünärli adamlar. Indi hünärli adam adalatyň bar ýerinde ýüze çykýandyr. Sebäbi hünärli adamlar edeni işi köplenç göze batýandyr. Şo göze batýan adam hünärini goramak üçin hem adalat, hukuk sistemasy gerekdir. Soňra bu hünärli adamlar ýetişip iň soňda ýene kazy bolýar, ýa-ni sud ýa-da professor bolýar, ýene-de şo ýurdun içindäki adamlary ýetişdirýär. Ine bu konstitusiýon guruluş diýilende ine şu zat gözüňize gelsin, ýa-ni gurrun ören nemelerim. Ine bir tarapda padşahlyk bar, bütün hemme güýji elinde tutýar. Kimin hünärli bolup bolmajagyna çelli garşyp bilýär, nemesine çelli. Beýlek tarapda da konstitusiýon guruluş bar, ýani halkyň döreden döwlet guruluşy. O taýda hem adalat, hem hukuk ýöräp bilýär. Buňa da Günbatar ýurtlar we käbir uzak gündäki ýurtlary misaldyr. Meşeýleräk bir düzgün bar we Türkmenistanda bizim bundan öňki edilen meclislerde de, onuň daşynda edilen gurrunlarda da bu söýlen bolsaňyz, bu aýdylan zatlaryň hiç birisi ýok. Halk düýünden goraksız, ýöne halky inandyryp bilipdirler. Yani sizin güýjüňiz ýok, gazam, neftem hemmesi bizinki. Bizim elimizde baýlygam ýok. Sizin ýaşap ýaşamajagyňyzam, ýani hukugyňyzam biziň elimizde. Ýaşap ýörenimize şükür edin, kynçylyga sabur edin diýen ýaly görünüşde alınıp barylýar, gyska manyda aýdylanda. Indi kardeşler sizden hem bir iki misallar alıp, soň ýene täzeden şuň üstüne bir ünü söýeriz. Soň ses berilişe gideriz. Bu mesele öňkü gurrunga geçen üçin uzun gurrun etmäne gerek ýok. Biz öňkü çykyşlarymyza referans berýäs, saly berýäs ýani ýylleşlerimize. Pikirlerinizi alıp bilersiz, goşuşak zadyňyza ýa-da ýalňyş ýer bar bolsa onu aýdyp bilersiňiz. 3 minut wagtyňyz bar. Şöhret kardeşimize söz berýän. İyileşler mender sonra var. Adam ýaraýat diýilip geçen ýyllar bar konstitusiýada. Ýöne raýatyň kimligi belli. Goýun sürse şomeýes bir zat. Masa. Ýöne adam diýip bular kim aýtdy bir şoň bir düşünjäň bar bolsa aýtsaňyz. Men öz pikirimçe adam diýip olar özlerini aýtdan gaýdan. Bizem medir goýun sürse ýa goýun hukmunda görýärler. Başga bir pikiriňiz bolsa şu arada. Aýtyp boldum. Şol Şöhret kardeşimizin demesi boýunça jogap hökmünde pikirini aýtmak isleýän aralsa aýdyp biler. Merdan kardeşimize söz berýän. Esenlikler yurttaşlar. Sesim gelýärmi kamy? Indi Şöhret kardeşimin soragyna arada Umida kardeş bilen üstünde durup geçdik-de. Has çintikap şu taýda aýtyp berdim mukam diýjek bolýan. Indi adam diýip bular özlerini şu wagtky terror topar özlerini adam diýip şonuň ýallanýanlary, ýegenleri, beýlekleri özlerini adam hasap edýärler. Yani kaptanna bir sözüm var, döwlet diýip. Döwletiň diýip manysyna köküne seretseň, döwlet bir oljadyr. Burun biriniň elinde ýene berken başga bir ýani ulanýan zat. Belli bir topar ýa bir adamyň tarapyndan ulanýan elindäki zat. Indi şol biziň ýurdumyzda Türkmenistan diýip şu adlandyrylýan ýurtda döwlet içindäki oljadyr. Yani adamlar döwlet diýip adlandyrýan gurama işleýän adamlardyr. Munyň içinde migrasiýadan başlap doktoryna, molumna çelýän şolar döwlet oljalar. Şolar hyzmat edýär ýanky adamlara. Özüni adam diýip hasaplayan terror topara. Indi soragyna şeýlerak jogap berdim. Indi özümçe konstitusiýon guruluşy barada da bir belläp geçmekçi da. Indi arada ýene Mongoliýanyň
Mongoliyada barada ýazylan Mongoliýa instituty, ýani Milli institutynyň tarapyndan ýazylan o makalany bir göze geçirdim, ýetişdirdiğimden. Şu taýda Mongoliýanyň 1990-njy ýyl, 92-nji ýyl, 96-da, 2007-de geçen ýollar we geçip gelen ýollar barada bir gyzykly maglumatlar kän eken-de. Yani prezidentlik ya da başı ýeke partiýa, Kommunistik partiýa bolanda olarda 75 ýyl. Şondan yani belli bir toparyň elinden güýji, yani iktidar, yani iktidar diýilýär, hemme şonu halka geçirmek barada ýoly bir gyzykly edip ýarylypdyr da, her bir çintkap ýarylypdyr. Nähil hereketler edilipdir. Indi biz öz Türkmenistan diýip adlandyrylan ýurdumyzda da halk köpçüligine ödürilen konstitusiýa bar da. Onuň içinde yani özüň prezident diýip adlandyrýan bir şahys bar güýji elinde saklap dur. Nädip ol yani günah geçtim diýä diniň söz bilen bolan ýa, dine marmyň içinde günäde geçip bilýär. Baş goşunmaşan bolup dur. Süt häkimlerem ýerine belläp bilýär. Yani güýji Merkez Bankanyň işlerine goşulyp şonuň ýaly bolup durda. Indi hukuk barada aýdylanda konstitusiýanyň içinde hukuk bir şöyle bir söz, yani köpçüligiň ýurtdaşynyň bir haklarydyr. Yani ýönekejde aýdylan söz da hukuk köpçüligiň haklarydyr. Şu barada hiç ýyly yani el ýüzde aýdylýar da, yani ýanky içinde raýat we adam diýip iki bölünýär. Bir sultanlyk derejäne edilýär da. Bikarlyk sultanlykdyr diýär. Sultan bolanda adam dogry adam edip bilýär, ýalňyş adam edip bilýär. İnsanlyga gawat gelmän hukugam bozup bilýär. Yani ol islega görä. Dogry bolsun, ýalňyş bolsun gyzyklandyrmaýar. Soň indi bir teoriýa bilen toplanan maglumat diýip belläp geçsek şu aýdanlarym. Indi bu taýda biziň eýnimiz bilen geçirip gelen doğumuzdan bäri eýnimiz bilen çekip gelen praktika tarabam barmy? Bu durmuşda yani gözümüz bilen gördük, kulağımız eşitdik, beynimiz bilen işledik diýe şu zatlarym öz ýurdumyzda bolup geçen zatlar biz ören gowy yani başardığımızdan nemede saýl edip bilýär diýjek bolýanda. Konstitusiýon guruluşynyň ýoklugy, yani bir ýurdun halkyň elinde däldigini, yani halk özüden dolandyrmaýanlygy barada gözetimiz dolup durda. Indi hakykatdan bize konstitusiýon guruluş gerekdir. Her kim öz başarýan ýerinde has ökde laýyk adamlar bolmalydyr, gelmelidir. Halk köpçülük tarapyndan saýlanmalydyr. Yani halkyň bähwitleri, hukuklary goralmalydyr. Şonu aýdaýyn diýdim. Sag bolun. Sağ olun. O sözü Umida kardeşimize vereyim. Tamam Cemile yavaşladı. Şofrat kardeşimizin soruna cevap verecek. Öne konstitüsiyadan okuyacak. 4. maddesini konstitüsiyadan dokumentten okuyacak. Cemiyetin ve devletin en yukarı kımmatlığı adamdır. Adamı korumak, goldamak ve ona hizmet etmek devlet hekimiyet edarlarının baş vazifeleridir. Burada 4. madde 2'ye bölünür. Birincisinde adam hakkında ve ikincisinde mürayet hakkında. Hazır o kanun adam hakkında. Şuna misal getirsem, mesela ulu vazifede oturan adamların ya da ulu vazifelerdeki adamların çağaları armiya alıp gitmeyenler ya bulmasyan pul verip alıp kalıyorlar. Yöne rayatların çağaları armiya gitmeyenler. Bir küçücük misal. İkincisi, devlet her bir rayatın önünde cevapkardır ve şahsiyetin erkin ösme için şartların görebilmeyini üçün eder. Rayatın canını, atavrayını, mertebesini, azatlığını, şahsı el değirmezliğini, tebiği ve ayrı baş kalınmaz hukuklarını koruyar. Yine şurada yine
Devlet her bir rayatın önünde cevapkardır diye. Nerede bu devletin cevapkarlığı? Yine şöyle bir haberimiz çıktı. Kaka geldi Alan Azarov vatandaşımızın. Cevapkarlık bolsa ne için bu derdet yurt dışında kıynalıp yören. Tamam, şahsiyetin erkin ösme için şartların görebilmeyen üççün ediyerdi. Üççün edecek olsa niye de internet? Senin çağlarımız internetsiz, yani göz yetimsiz ösüyor. İsaftan havarsız ösüyor çağlarımız, geleceğimiz. Yine bu ayaklar hakkında yazılan. Tamam, Şimaydayım dedim. Novatak sözü Ajeman kardeşimize vereyim. Salam ildeşler. Menem öz pikirimi aytsam, konstitusiyada bir topar ýa-da bir şahs döwlet ele geçirip bilmez diýen manyda bir madda bolmaly. Ýene de bir madda döwletiň eýesi hiç şüphesiz halk diýen madda bolmaly. Diňe şu iki maddany ele alamyzda, döwletiň eýesi häzir halk däl, onçoňam bir şahsyň eline de geçipdir ýa-da bir maşgalaň diýeli. Diňe şu ikisini alamyzda da konstitusiýa ýok ýa-da ýatyryldy diýip kabul edip bolýar diýip düşünýän. Kanun ýok, emma bir adamlyk döwletde kanun goraýjy organlar bar. Aslında bu kanun goraýjy organlaryň etmeli işi prezidentiň hukuklaryny çäklendirip bir adamlyk hökümeti ýok etmeli we halky döwletiň eýesi etmeli. Eger edip bilmeýän bolsalar, onda meclis, deputat, kanun ýa-da kanun goraýjylar ýaly gurumlaryň ählisi boş. Bu gurumlar ýöne propaganda üçin, halkyň gözüni boyamak üçin edilen gurumlarda aslında ýok zatlar. Kanun ýok bolsa, onu bozup bolmaýar. Ýok zat bozup bolan oga. Demek kanun ýok, onu bar ýaly edip görkezýän bolsaň ýok, onu bozdu diýseňem ýok, ýok zat bozup bolan ok. İşlemeýän konstitusiýa boş kagızdan tapawutly zatym ýok. Näçe konstitusiýa diýip kitap görkezselerim, dokument görkezselerim, içinde kanunlar işlenokmu diýmek o boş kagızly destem. Bir adamlyk döwletde kanun işletmek mümkin hem däl aslında. Konstitusiýany bozup ütkedip bilen adam bar bolsa, ol konstitusiýanyň ýok diýildi we bir adamyň ağzyndan çykýan her bir kanun bolup biljek bolsa, onda ol döwlet kanuny döwletin bolup bilmeýär. Sebäbi dogry ýalňyş bolup biljek, bolup bilmejek ağzyndan bir zat çyksa, şonu çepek çalyp kanun edip durlarda, ol kanuny döwlet hiç açynan bolup bilen ok. Edin häzirki wagtda döwlet bir adamyň mellegi ýaly, o ýerde de islen zat etdiýär, göwnüne näme gelse şonu etdiýär. Özlerini gorumak üçin hem halky her türlü şekilde kösep bilýärler. Bulardyň raşizm kanagatlandyrýarlar. Indi o raşizmden möwreti geçdi diýipdiler. Bular ýa kanunsuz gelen, kanunsuz ýol bilen gitmeli we ildeşlerimiz nähil gorananda da haklar bar diýip düşünýän. Tamam. Sağ olun. Sözü Muhammed kardeşimize vereyim. Sağ olun. Häzir Türkmenistanda konstitusiýanyň guruluşynyň ýoklugyny aslında häzirki terör hökümetiň öýden işitinde de görkezip otyr, şonu näçe bar diýip görkezýär, bolsa tuğ etjek bolsa häzir gerek bar da erkin siýasat, erkin media mekteplerde alaly, mediany alaly, bir adamyň gözüne edilýär, bir adama öwürleri ýazdyrylýar. Soň internet bar häzir. Dünýäde elektrik energiýasi diýeli tuwa derejesinde bir gereklilik bolupdy. Şonu häzir näşe
Türkmenistan'ın daşında ähli ýurtlarda dipler getirip toğu ýaly bir gereklilik bolupdy da internet şolar kesildi. Aty köp bu bir täsirçilik döredýär-de şu daşary ýurtlarda. Bizde Türkmenistan'da olany iň bir güçlendirilen derejesinde ýoňalnyňa gasylýar. Şolatlan adam gorka turda konstitusiýon guruluşynyň ýoklugyny näme şol ýene bir ýerde terör hökümetiniň özi gorka tur tekmanysy bilen şonu açyk Sağ ol. Sözü Şöhret kardeşimize berýän. Öňrek ele aldyr diýelim. İlleşler ýene bir goşmaça goşuldatym bar, ýani raýatda adam boýunça. Ýani Islamyk dünýäde konstitusiýasynda bir milleti bölenoklar ýa-da bir içki ýöňürde watandaşlar bilen daşyndaky gelýän syýasatçylar üçin aýra bir kanun çykaranoklar. Yani umum kanun çıkarıyorlar. Yani Amerikan ştatlarında ya da ştatlarında her bir insan şu zada etmeli, şu zada etmeli diýen bir kanun var. Olurda mesela bir vatandaş islan wagty gidip başga ýere vatandaş bolurlar ve islan wagty gelip aýlanyp gelmäne hukukun var. Olurda vatandaşlar eýsem islendik bir insan üçin bir goýulan umumy konstitusiýa var. Yani her bir insan şunu etmelidir ve şunu etmelidir. Diýilen bir düşünje var. Bizde bolsa ýurdun içinde iki bölýärdir. Ana iň esas adam şey. Näçe biz iki bölýärdir? Adam we raýat. Onuň daşyny eýlendir, näçe bölýär? O üçüncü adam bolup gitýär. Ol üçin hem aýra kanunnamak. Bizde asla konstitusiýanyň hiç bir ýerdem ýok, başga bir adam ýok. Olaryň näçendir bir milleti iki bölünýän bir ýetgeçip bar. Ben şuna çaktım. Ben sözüm oturdum iyileşler. Sağ olun. Sağ ol. Sözü Kaki geldi. Kardeşimize verelim. Kaki geldiğini özünden dinleyip görelim. Oğlum, salam kardeşler. Konstitusiya işlenek bizde hiç il konstitusiya badi döne hatırla gorkoldan. Berde konsula konstitusiya değişli olsana geçirýärler dip. Meni paştynny 6 aýdan näre ylap görün. Şonu etjek ol. Aňardan geçirjek bolýan bolýar şulaň şoten alsam bolýar dip. Konsula atladym bulara mana hiç il bulan söze iş sada geçen oken. Yani bizde hiç il konstitusiya ýören okuyana hatırla geçti. Şonu aýdan eýdim adam. Sağ olun. Sözü Leyla kardeşimize berýän. Salam kesipdaşlar. Salam yurtdaşlar. Men şunu aýtjak edimden özümü düşünçem. Bizim memlekette, bizim yurtumuzda hiç konstitusiya diýen zat yok. Kanun kayda yok. Mesela şu bir ne çıksa nege immigrasyonga işin düşüp barsaň pasportuny uzaytyrmak üçin. Pasportuny uzaytyrmak üçin bargan adamdan oçurta durasan dedi, 3 ayda 4 ayda gelet dep aýtady. Egerde sen şurada 200-300 dolar bersen koluna, hepden içinde sana doğrulap beredi şunu. Kanun berde, konstitusiya, kanun kayda. Hiç kayda yok, kanun yok. Prokuraturaga barsan, prokuraturalar eğer bir cinayet işini kozgagan bolsalar, şunu pul bilen çözüp bilesen derri. Ana şurada karalıwçyny aklywçyny karalydy, anşunda etdirip bir adamny hayatyny barbat etediler.
Berdedem kanun kayda yok. Ana şunu aytacak edim. Sözümü jemledim. Sağ olun. Sağ olun. Başka söz almak isteyen? O Cennet kardeşimize söz vereyim. Salam kardeşler. Bir yurdun en kımmatlı baylığı ozal bilen onun halkydyr. Halk olmasa döwlet de bolup bilmez, guruluşy da. Döwletiň etmeli işi de kanun bilen halkyny goramak we yurdun sivilizasiýasyny östürmekden ibaratdyr. Türkmenistanda adam mertebesi hayvanlarça görülenýär. Gynandyrjy tarapy da halkymyzyň şu düşünjesizliginden. Bu zatlara ýaşaýyş şeýledir diýip öwrenşip gaýyl bolmak. Men ýyldaşlaryň bir zada düşünmeni isleýän, Türkmenistanda bar bolan resurslardan her bir vatandaşyň paý haky bardyr. Döwletiň başynda oturanlar, hukuk goraýjylar döwletden aýlanalýarlar. Demek, döwlet halkynkydyr, olaram halka hyzmat etmeli. Döwlet adam üçin diýen şygary Türkmenistanda doğrudanam raýat diýen topluma degişli däl. Munyň subuty da konstitusiýada raýat sözüniň geçme bilen bagly. Halky goýun sürüsine deňär we konstitusiýa guruluşynyň ýoklundan beýle zatlar konstitusiýa ýazyp bilýärler. Şoň üçin adam mertebesi de depelenýär, kanunam halkyň garşysyna işleýär. Konstitusiýa guruluşynyň ýok ýerinde kanun ýokdur. Muňa mysal bolup Niýazy ölenden soň ýerine mejlisiň başlygy, prezidentiň işini wagtlaýan ýerine ýetirjisi bolmaly. Onda aýryp ýok etdiler bir jenaýatçy topar tarapyndan döwlet ele geçirdiler. Ondan soňra Gurbanguly Berdimuhammedowyň goşun general wezipesine mejlisiň başlygy prezidentiň işini alyp barmagy, güç bir adamyň elinde bolmagy konstitusiýa guruluşynyň ýoklugydyr. Ýa-da halkyň 60 götürme yurttaşynda bolup durup saýlap geçirmesi. Güç jenaýatçylaryň elinde bolan soň olaram kepine görä isledigini etip ýörler, talibanlar ýaly. Bu jenaýatçy toparyň ýokarysynda olar ýönetden gelmişekler bar. Şeýdip Türkmenistan eýesiz. Her gelen öz bähbetleri üçin sömürüp ýörler. Türkler guruluşy firmalar bilen Ruslar, Kitaylar gaz neftine eýe. Gal berse de talibanlaryň öz öýlerinde ýal kesip ýörler. Olara Türkmen pasport berip. Näme üçin biz bir halk bolup görmezlikden duýarsyzlyk edip ýörüş bu zatlara. Vatanymyza eýe çykmady. Sebäbi o ýerde halk ýok. Halk ýok diýeniň sebäbi şu doktordur, mugallim, hukuk goraýjylar, bürokratlar sessiz galýarlar. Sessiz galmanyň sebäbi de korrupsiýanyň ösmegi. Sebäbi korrupsiýanyň ösmegiň sebäbi hemmesi okuwa işe girende pul berip girýär. Beren pulundan izine kazanmaly diýen düşünje bilen dowam. Galan owadyhan adamlar da bu zatlary akyl ýetirip bilmediginden sessiz galýar. Halk demek, şu yurdun siyasetini düşünüp kanunun doğru işlemesine hukuklaryny talap edip bilýän toplum. Muňa mysal edip ýakynda Fransiyada bolan halkyň hökümete karşı eden gozgalan aýtdylar. Bir polis 17 ýaşly gara ýagız oglan atyp öldüren üçin bütün halk ayağa alyp polisiýanyň edarasyna we başga da köp ýerler oda berdiler. Ne tepki berýärler, halk bar ýerinde, hukugyň bozulan ýerinde. Türkmenistanda bolsa polislerimiz bir kanun 100 miňlerçe vatandaşlarymyzy öldürip gelýärler. Ve biz muňa sesimizi çıkaramız ýok. Maňa degmedik ýylan müň ýaşasyn diýip. Bizde bir gorkuzylan hiç bir zada tepki bermeýän zombiýal bir toplum galan. Şoň üçin kalyan çektiň diýen kanuny halka karşı ulanyp bilýärler. Yegenler we olaryň tohum bolsa beýle suratlar
paylaşsa bolýarmyş. Güç wezipeli adamlaryň elinde tutmagyny dowam etdikçe ezilen halk bolar. Esasy düşünmeli zadymyz biziň problemalarymyz we onuň sebäpleri. Türkmenistandaky konstitusiýa, kanun halky goramayan olsa onda konstitusiýada ýok, kanunam ýok diýip hasap etmelidir. Ýurdumyz dilden buyruk fermanlar bilen ýönetilmeli däldir. Demokratik ýurt boljak bolsak, halkyň islege iradesi önemlidir. Sözüm jemledim. Sağ olun. Sağ olun. Sözü Parahat kardeşimize veriyen. Assalamu alaikum hormatly kardeşler. Hayırlı akşamlar. Hemmeňe. Bu konstitusiýa diýeniz raýat öňrek aýdyp geçdi olanlar kim ýerden. Raýat diýmek biziň sözümizde ýok däl. Arap sözi terjime edilende mal bolýan bolsa diýmek malyň konstitusiýada bolmaz. Benim pikirimçe. Bu meseleni problemany halkyň boýnuna salmak üçin öňrekden planlaşdyrylyp gelende şol pasportymyzda raýat diýilen gününi beýlek, ondan öňüm şu derejeye ýetirmek üçin bizi taýýarlapdyrlar. Konstitusiýany talap etmesinler. Konstitusiýa bolmadylar diýip malyň doğrudan mallara konstitusiýa ýok mallarda. Men şonu düşünýän. Demek mal. İlki maşaktan çıkmadan soň adam bolmaly ýoşur. Konstitusiýa adamlarda bolýandyr. Şaraýaty düşündirip bilsek şolara ilk konstitusiýany talap edip bilerler. Aslında ýok Türkmenistan konstitusiýa diýilen. Bana daha önceki aşağıda şonu yürüdürün mekteplerde hiç şeyli yani kardeşlerin aydık geçti yemedi. Hatta geçtiler. Benim burada sonra yemedi diyeni gollayan konstitusiya halka karşı halk korkutmak için halka karşı olanlar özüne gereklerine dinle bir adamın peydasına Türkmenistan'la konstitusiya işliyor. Halk ölsün gitsin başka hat yok. Ne bağırman açacak attım vatandaşa. Sağ olun. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Halmurat kardeşimize söz vereyim. Sağ olun söz vereniz için. Hormatly kardeşler, şu gün bizim meclisimizin şu oturuşu ya şu yığınlaşığı ya şu gün kabul edilecek karar bir gatyly tarihi ähmiýetli karar diýip düşünýän. Şoňa da bizim her birimiz dahillik, şoňa her birimiziň eden uly goşandymyz bar. Ene 3 ýyl ýarymda çeken zähmetimizin netijesiniň biri şu gün kabul edilecek karar bolupdyr. Näme üçin? Bu bizimki şu edilýän çykyşlarymyz ya kabul etjek bolýan kararymyz o Türkmenistanyny ya gelecekki Türkmenistanyny, täze Türkmenistanyny 145-150 ýyl boly o basgylanyp gelen Türkmen halkynyň o hak hukugyny dikeltmek bolupdyr. Biz pikir etdik SSR zamanynda ýa-ni Türkmenistan Respublikasy döwletlerine ýa jamhuriýety bizine biz öz başlayan respublika bolduk. Biz Türkmen milli halky ýa döwleti hökümeti hökmüni ösers ulalars ýa da dünýä tanylars diýip ýok, beýle bolmady. Bize Rus imperiýasy şol öňkurlan şeýalulan kelli täsir ýykylýança ýykylan gününde de enement şaýat şol parlamentde oturan adam hökmüni aýdýar. Biz şu günden şeyler hem öz başta ve garaşlı devlet bolluk diýip. Ýok, beýle däleken häzir şu güne çelli Orsiýet imperiýasy ýa Rus imperiýasy öz ellerini Türkmeniň
bokurdağını ya da kekirdegini tutup gelýär. Biziň ýarasy baýlygymyzy isledikçe mugutdan mardan ekidi botyr oňa hasabadan berýän adam ýok. Ine şol öz halkymyzyň içinden dören haýynlaryň kömegi we mümkinçiligi bilen ine biz 32 ýyllap türkmen halky ine ýurduň daşyna talabançylyk edip gün gören dolandyryp otyr. Ýurduň içinde kılıňam ýagdaýyny özüňiz gowulýanyňyz menden. Ine şuun kugun ine kardeşlerim sizin aydan her bir sözünüz bilen men ikellep razy. Hakykatdan doğru aýdylan tanqidi sözler, hakykatdan aýdylan geleceğe umyt hemme edilmeli işlerin öň başçysy siz bolup dursanız kanuny nukdaý nazardan we ýani hökümet tarapyndan hem ýaşlama işler botyr hemme programmalar aýan ýurda baramyzda şu zatlaryň hemmejigi halkymyza hödür ediljek. Bu zatlar anaýyn men durmuş tejribäme ýa gören zatlarymy geçen ýolumy ilkinji gezek türkmen taryhyny şuun kun aýan açyk bütün dünýäň öňüne görkezilip dur. Bilen eden işlemeden, edýän işlemeden, etjek işlemeden. Ýurdun uğru hancak boljak, nira biz barjak, haýsy tarapdan biz hereket etjek. Türkmenistan halky ne derecede, ne durmuşda ýaşamaly, şu zatlary öňde görüjülük bilen hasaplayan, hesipleyen, teklip edýän ýaşlarymyzyň bir topary orta çykdy. Meni begenlerýän zatlar şu, ýaşadýan zatlarym şu. Men seni şuun kun aýtmaly forsadym geldi. Men hem begenýän, hem gowonýan, hem buýsanýan, siziň her biriňize hem meclis täkileri, hem hökümet täkileri, hem ýanky biziň halat ediş komiteýetinde gatnaşýan müňlerçe agza bar ýurduň içinde de daşynda da. Ýani gynansaga men şuun kun ol adamlaryň adyny tutup biljek gelse-de, sebäp men hökümeti begendiresim gelen atdym, olar ýerlemek üçin. Ýani aýdýan ýa aýtjak bolýan zadym şuun kun biz hemmemiz gaty uly taryhy ýanky wezipäni berjä edip otyr. Netip bolsa häzir bir näçe wagtdan ýa minutdan ýa sagatdan soň belli dogry dürüst karar kabul eder solam. Men pikir edýän ýüzlerçe ýyllap gelecekki Türkmenistan üçin, gelecekki halkymyz üçin, gelecekki nesiller üçin gaty uly tutaryk bor. Siziň iň eden ullukan işiniz we watan öňündäki hyzmatyňyz hem borjuňyz şulardan ibaret diýip aýdýan. Sag bolun, çeken zähmetiňiz üçin, edýän işleriňiz üçin we etjek işlerimiz üçin hemmäňize minnetdar. Şonu aýdaýyn diýdim gysgaça. Sag bolun diňläňiz üçin. Sağ olun. Sözü söhbet kardeşimize berýän. Sağ olun söz verenimize. Yani konstitusiya diýilende konstitusiýany hiçbir ýagdaýda häzirki Türkmenistan halky näme zatdygyna ýa näkilek işleýändigine, näkil prosesde işleýändigine hiç görüp bilen oklar da ýöne kanun tarapdan bir guruluşdygyny bilýärler. Hani hemme kişi açyk we aýan zat. Yani orta mekteplerde de şu näkilek ýagdaýda işleýändigini Pırdat diýdiňizmi? Ýok. Palmiradan sesi ýalňyşlyk bilen açyldy ýapdym özüm. Orta mekteplerde de näkilek ýagdaýda guruluşda işleýändigini hiç ýagdaýda düşündiren oklar. Ýa orta mektepde şu halka ýetirýän medialaryna bolsun tapaldy ýok. Onun üstesine de ýa halkyň bu zatlardan habary ýokdugyny peýdalanyp şu wagtky goşadarnak içindäki men hökümetiň işgär diýip gören ýa-ka ýaş bolmasa şu konstitusiýadan peýdalanyp gören adamlar açyk we arkaýyn ýagdaýda konstitusiýany özleri üçin peýdalanýarlar. Ýöne näkilek ýagdaýda işleýändigini halka ýetiren oklar. We şu onun üstesine de ýa kanun bir sürü kanun çykaryp berler da, ýani adam hukuklary diýe ýa azatlyklar diýe ýa bolmasa ýene şoňa meňdeş nemeleri çykaryp berler da. Ya bu kanun çıkaracak bolsaň, ýani konstitusiýanyň esasynda kanun çıkaracak bolsaň ilki bilen şu halk bilen geňeş neme salmaga halka ilki şoň çıkarjaklygyň hakynda halk bilen matbuatlaşmaly ýa halky şular ýalak
öňünden duýduruş bermeli. Şolar ýaly kanun çykarylacak bolýar ýa siz näkilek şunu gollaýanlymy? Ýa siz näkilek kabul edýänmi şolar ýaly kanun çykarjak bolýar diýip. Şunu öňünden düşündürüş işlerini geçirmeli halk bilen. Ýöne gynansak da bularyň özleri bu düşündürüşini emetmen geçirmen özleri istedikleri wagt kanuny ütkötüp bilýärler, istedikleri wagt täze kanun goşup bilýärler. Konstitusiýada şon ýaly istedikleri wagt konstitusiýany peýdalanýarlar, istedikleri wagt konstitusiýany depeleýärler. Indi orta şeýle soraw çykýarda, indi şu ýerde kim jenaýatkar? Yani kanun, Türkmenistan'ın kanununu bozan adamlar kimler? Türkmenistan'ın halkı, vatandaşlar mı? Ya olmasa Goşadırnak içindeki adamlar mı? Şular ýaly soraw çykýarda. Elbette şu wagtky Türkmenistan'ın men hökümetiň işgär diýip gören adamlary Goşadırnak içinde. Onsoň ýa-ni kardeşlerimizin biri aýdyp geçdi. Şu hukuk goraýjy, yani şu wagtky kanunlar we hukuklar, adam hukuklaryny şol wagtda konstitusiýanyň goraýan hukuk goraýjy edaranyň işgärleri bar. Olar kimin hukugyny kimden goraýarlar onu? Yani halkyň hukugyny goraýarlarmy? Ya bolmasa öz hukuklaryny, ya bir adamyň hukugyny goraýarmy? Ya bir Goşadyrnak içindäki toparyň hukugyny goraýarmy? Diýilen sorawlarym ortaga çykýar. Şunu aýtjak bolun, kıskaça. Merdan sen sesin kesildi. Sesim gelýärmi? O sözü ýeňişe berýän. Mikrofonum açylmandyr, bagşlarsyn. Sesim gelýärmi? Baba gelýär. Endi Türkmenistanda 5 milyon sany diýip adam bar diýilýär-de, 5 milyon sany diýerler. Biram konstitusiýasy bar, kanuny bar diýerler. Ýöne adamlar bu konstitusiýadan, kanundan habarsyz, yani bilen oklar. Egerde bir ýurduň halky konstitusiýany, kanuny bilmeýän bolsa, ýa barlygyny ýa-da şondan peýdalanmaýan bolsa, onda bu diýmek konstitusiýa, kanun ýok diýmek bolýar. Çünki adamlar o zatdan ondan peýdalanyp bilen oklar. Bir konstitusiýa çykan adamlaryň ýaşaýyş tertip, düzgün tertipleri bolýar, ýani bir toplum arasynda şu şekillerde, şu mümkinçilikler boýunça ýa-da şu borçlar boýunça, şu kanunlar boýunça ýaşap bilersiniz diýilen bir ýadyly bir kagazy aslında. Emma bundan adamlar habarsyz, ýani talan talap ýatyr, ogurlap ýatyr, basan basya eline 5 manady bar bolsa sypyp bilýär, iş edip bilýär, elinde ýagdaýy ýok adam iş edip bilen ok. Bir giden ýurdun 60 götürüm ýurdun daşynda gelip böredler, pasport berip bilen oklar. Bu zatlaryň hiç kimden hasaban soran ok, hiç kime hasaban beren ok. Bular ýaly bir sistema ýöreýän bolsa diýmek ýurtda kanun, konstitusiýa, kanun ýok diýmek bolýar. Çünki bir elimizde bir düzgün tertibi şu tertipde ýöräli diýer ýaly bir görkezme ýok, yani elimizde. Halkyň eline hiç ýyly ýok. O zady hiç kim bilen ogam hatta okumaly duramöýdan ok, hatta şonu talap etmeli duramöýdan ok. Çünki bütün halkyň beýnisine siňipdir, yani. Näme etseňem bular edýär bar, sen isteseň istemeseň edenlerini etýär diýilen düşünje, yani bütün halkyň beýnisine siňdiripdirler. Ondan sonra ortadan aýryp goýberdirler konstitusiýany, kanuny, hak hukugyny. Haçan ýöreýär bu kanun, hak hukuk, haçanda bular senden hasap soramaly wagty. Yani şu sistema raýatlardan hasap soramaly wagty, raýatlardan almaly wagty. Bunu işledýärler, bermeli wagty. Raýatlaryna, halkyň peýdasyna bermeli wagty ýok bu da ortalıkda. Hiç kim bunun peýdasyny görüp bilen oklar. Aşgabatda täzelikde açdylar. Arkada şäherdi. Diňe bir Aşgabatyň özünde bir bizjek bir şäher açdylar. Emma ýurdun galan 5 vilayetinde bütün owalar
etraplar, şäherler, bütün hemme yerinde weýrançylyk, ne içere suwlar var, ne iwal tog var ya, ne iwal gady var ya, şuň kunlu Thomas'ın ıstysynda da hatta iwaly togdan yetmezçilik çekýän adamlar var ıstynyň içinde. Ses gitti ýaly. Sesim gitti mi benim? Yo bar sesim. Barmy? Umuman aýtjak bolýanym Türkmenistanda Ses gitti. Merdan sen ne ses gidenler? Sesi gelip dur. Aha. Umuman aýtjak bolýanym Türkmenistanyň içinde bir halk ýaşaýar ýöne bularyň entek konstitusiýasy ýa-da düzgün tertibi ýazylmadyk. Ýok. Onu indi täze Türkmenistan gurulandan soňra ýazylmaly hemme gatlar. Çünki biziň hak hukuklarymız, biziň ýani ýaşap oturan yerimizden toprağımızdan bize Türkmenlere değişildiler. Bunun tapusy orsun elinde. Raşidimiň elinde, Russiýanyň elinde. Biz bütün Türkmen halky bolup bu zatlar öz hakkymyza eýe çykmaly, öz hakkymyz bolan, ata-babalarymyzdan galan hakkymyz bolan yerimize, toprağımyza eýe çykmaly we bundan soňra da şu toprağymyz üstünde nähilleki ýaşajaklygymyz baradaky düzgün tertibi, konstitusiýany, baş kanuny ýazmaly. Sözüm jemledim. Sağ olun. Başka söz alacak kardeşlerimiz var mı? Başka söz alacak kardeşlerimiz eğer yok olsa yankı aydılan zatları önkü yığınçıklarımızın dürlü nemelerinde, tapgırlarında aydılıp geçildi. Bir arada aydılmasa da bölükleyin aydıldı. Bu önem şolar cemledik. Raýatly meselede kän agzaldy raýat sözüniň halkyň garşysyna ýa-da halky atlandyrmak üçin ulanmaly dälligi baradaky ýığınçyklarymyzdan bolup geçdi. Ýurdun içindäki adalatsızlıklar barada da ýığınçyklar bolup geçipdi. Indi bu taýda şu Türkmenistanda konstitusiýanyň ýoklugy barada we görkezlen konstitusiýanyň ýalandygy we hukukdaşlygy barada bir oturuşyk ýani ýığınçyk açyldy. Şonuň netijesinde de bir teklip döreýär. Konstitusiýon bu taýda uğrattım size de görünýär ýazylar. Konstitusiýon guruluşynyň ýoklugy sebäpli we konstitusiýanyň içinde raýat ýa-da goýun sürüsü manysyndaky sözüň geçýänligi sebäpli Türkmenistanda konstitusiýanyň ýoklugy teklip edilýär. Ses berilişi hazır. Yani bu näme diýmek bolýar? Bu hem içinden, ýa konstitusiýanyň öz içinde yani halka karşı bir neme var, düşünce var öz içinde. Ve daşından seyredilende de yani konstitusiýanyň dörümegine sebäp bolýan konstitusiýon guruluşynyň ýoklugy, yani halkyň iradesi diýil ýa-da islegi ve hereketi boýunça döredilmändir. Onu Hal Murad da aýdyp geçdi, ýa-ni nädip demedendigini, yani häzirki sistema geçilendigini ýa-da Sowetler ýykylyp häzirki geçilişini häzirem bir gysgarak gurulmalardy, ondan öňkü nemelerde has giňişleýin, uzyn gurulmalarny berdi bunyň. Yani hemme tarapdan hem şaýatlarymız hem günlük durmuşdaky suwutnamalarymız çenden aşa yeterlik. Indi şu teklip boyunca ses verilişe gideriz. Kardeşler siz hem görüp bilýäňiz o ýazyny özüňiz hem ekrana da gelýär. Şu görkezlen o teklip boyunca yani teklibi ikrar etmek boyunca kabul edýän bolsaňyz eliňizi galdyryp bilersiňiz.
Elinizi kaldırıp bilersiniz. Elinizi düşürüp bilersiniz. Sağ olun. Elinizi düşürüp bilersiniz hemmäňize. Bu teklipde karşı çıkan var mı? Teklife ikrar edilmeni. Bu teklifin ikrar edilmeyinde saklanan var mı? Sağ olun kardeşler. Menin şu an bir wada görüşüm boyunca 2 adam katılışmada ses verilişige. Şunluk bilen bugünkü ýygnaşymyzy jemleýäs. Ýene de o indiki ýygnaşyklarymyzda görüşýänçek kardeşler sağ olun gatnaşaňyz üçin.